İsa Mesih kim? Ol näme etdi? Ve ol muny näme üçin etdi? Onuň aly heziretleri İsa göklerde höküm sürýärdi. Emma adamzat günäniň guly boldy. Hudaý adamlary söýýär we olaryň adat bolmagyny isleýär. Şonuň üçin hem İsa Mesih mukaddes ýazgylary berja etmek üçin we adamlary halat etmek üçin ýere indi. Hudaýyň ruhy Meryem atly päk gyzy gudrat bilen ýalkydy. Oňa erkek eli degmeden göwreli boldy. Aýlar geçenden soňra İsa mal ýatakda dünýä indi. İsa adam we şol bir wagtda Hudaýdyr. Şonuň üçin hem ol özüni Hudaýyň ogly diýip atlandyrdy. Bu ad onuň adam edilip ýaradylan Hudaýdygyny aňladýar. İsa'nın tebigaty biziň aňymyzyň dolu düşünüp bilmeýän sırrydyr. Ýerde makaly, ol gudratlary görkezdi. Dolu ygtyýarlyk bilen okatdy we günäsiz durmuşda ýaşady. Hiç bir adamyň ýaşap bilmejek bir kimsiz durmuşynda ýaşady. İsa biziň hatyramyzy bir kimsiz gurbanlyk hökmünde özüni melletin gurban etdi. Üç günden soňra İsa ölümden dirildi. Ol günäden we ölümden üstün çykan ýeňişini görkezdi. İsa gaýdyp hiç haçan ölmezlik üçin göklere göterildi. Ine şonuň üçin ol Tewratda Mesih'e verilen ählatlar we beýanlar bilen alkyşlanylýar. Bularyň arasynda Halaskär, Hudaýyň ogly, Immanuel we Hudaýyň gulysy bardyr. İsa peýgamberlikleri berja etdi. Biziň jezamyzy dözi geldi we bizi günäden halat etdi. Bir gün ol ähli adamlary höküm etmek üçin dolanyr. Emma onuň durmuşy, ölümi we dirilişi bize günälerimizden aklanmamız üçin mümkinçilik berdi. Mukaddes kitap biziň Hudaý bilen söýgüli we dikeldilen gatnaşykda bolmamyz üçin towba etmelidigimizi we bizi günälerimizden halat edýän halaskärimiz hökmünde İsa Mesih'e inanmalydygymyzy aýan edýär. Eýsen sen bu teklibi kabul edersiňmi?